Onsoň 200 dollaryny saňa berjek diýseň, saňa onsoň başlygy bilen habarlaşdyryp sen o ýere işe girýäň. Tä türkmen türkmeni bar ezip oturanyny türkler hem bilýär, başga firmalar hem bilýär. Hemmesem habarlaşylgy. Menden rugsatsyz işe alma diýýär, olam bolýar diýýär. Ana şeýdip baranlar 200 dollar berip işe girenleri men Türkmenistanda wagtymam gördüm. Şu bekçi bilen habarlaşmasaň işe girip bilmeýäň. Bekçem öz ýerli milleti. Türkmen, türkmenistanly. Ine şuň ýalak ýagdaýda häzir Türkmenistanyň içi. Inem işden çyksaňam şo ýerden hakyň talyp geplemän gezjeksiň. Bar o boky art men şo ýere syçdym diýse, gitjeksiň o boky sen elleriň bilen artjaksyň. Ýok men ony etmeýän meniň işim däl. Ýa-da men öz işimi edýän meň aýlygymy ber olar ýalak edip diklenip geplediňmi sen beýleki firmalarda işe alynmaz ýaly diýip şeýdip biziň halkymyzy ezip otyr bolýaraý men ardaýynda aý bolýaraý edibereýin-de meň sebäbi meň durumym şeýle men pul nirden tapaýyn. Hani şeýdip ezilip ýören bar, ezilmedigem ine.